Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşyda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedow hem Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň başyna dostlukly döwletiň başlygyny milli lidermada öwüden dolup bolmajak ýetki Kakasy Mälikul Berdimuhammedowyň aradan çykyp berýärli ýene bir gedek şuňgur gynanjyny bildirdi. Hemem tutuş Xitay halkynyň adyndan duýgdaşlyk sözlerini beýan etdi. Hemem sabar takatlyk arzu etdi. Hormatly prezident bada Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna minnetdarlyk bildirip, berýän gollawyna ýokary baha berýändigini, hemem şu kyn günlerde Xitaýyň halkyny hemem oň lideriniň agyr ýetkizýärli gynanjyny paýlaşýanyna sarpa oýanyny ýetdi. Soňra geçirilen söhbetleşigiň barşynda söhbetleşler iki tarapyň hemem köp tarapyň esasy üstünlikli ösürilýän köpürli türkmen Xitay hyzmatdaşlygynyň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle halkara hemem sebit gün tertibiniň käbir meseleleri boýunça pikir alşdylar. Dostlukly döwletiň başlygyny Türkmenistan näme iki tarapyň gatnaşyklary ösürmäge hemde halkara giňişligini utgaşykly özara gatnaşyklary ilerletmäge möhüm ähmiýet berilýändigini ýetdi. İki ýurdun liderleri Gurbanogly Berdimuhammedow hem Xi Jinping soňky ýyllarda döwlet tarapyndaşlygyň ýokary derejesiniň gazanlanyny kanagatlanma bilen berlep, üstünlikli hyzmatdaşlygyň baý tejribesine hem bar bolan äwurt uly kuwaty nazar almak bilen Türkmenistanyň hem Xitaýyň syýasy diplomatik, sowda ykdysady hem medeni insan perwer ugamlarda netijeli gatnaşyklary ösürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini aýtdylar. Milli lidermada Türkmenistanyň iri ykdysady hyzmatdaşlygynyň biri bolup durýan Xitay Halk Respublikasyny bilen gatnaşyklara ýokary baha berip, döwletimiziň iki tarapyň gatnaşyklary mundan berägem ösürmäge uly ähmiýet berýändigini bellidi. Däp bolşýary şol gatnaşyklary din hukukluk, özara hormat goýmak, hemem birek-biregiň bähwitlerini berja etmek ýörelgilerini esaslanýar. Sowda ykdysady, ulug we aragatnaşyk ulamlary, o wetanaga toplumy, dokma we himiýa senaty, şeýle-de beýleki köp sanly ulamlar özara bähwitli hyzmatdaşlygyň esasy urlarynyň hataryny görkezýärler. Bu ulamlarda tagallalary birleşdirmägiň uly mümkinçilikler bardyr. Newtgaz ulgamy iki taraplaryny ykdysady hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny berdir. Bu ulgamda eýem bilelikdäki ýeri taslamalaryň ençemesi. Ilkinji üstünlikli ulanýan Türkmenistan Xitay gaz geçirjisi bilen baglanyşykly taslama amala aşyrly. Häzirki wagtda şol gaz geçirjisi boýunça Türkmen TV gazy Xitay Halk Respublikasyna iwerilýär. Şeýle-de insan perwer ulgamda hususan alam, medeniýet, bilim, sport we syýasatçylyk ular boýunça gatnaşyklary giňeltmegiň zerurdygy belenildi. Bu ulgamlaryň ösürilmegi iki döwletiň liderleriniň durmuşa geçirýän syýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryny berdir. Hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow şeýle-de döwlet gatnaşyklarynyň üstüniň iki ýurdun arasyndaky hemem awraly halkara guramalyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramatynyň şäherlerini amala aşyrylýan netijeli hyzmatdaşlyk bilen ýetirilýändigini ýetdi. Belenşi Türkmenistan mundan berägem bu urda hyzmatdaşlygy dowam etdirmegi gözüňde tutýar. Dostlukly döwletleriň başlanlary netijeli hyzmatdaşlygyň geljeginiň ullugyny tasdiklap, ýokary hemem hökümetara derejesindäki ýygydarly gepleşiklerini gadymy dostlugyň binýadyna esaslanýan köpürli Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň putulanylmagyna gönnün güni ýardym etjekdigine ynam bildirdiler. Dünýäni gurşawadan koronavirus ýokunjyna garşy görüşmekde halkara hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşmalaryň möhüm meseleleriniň biri boldy. Taraplar bu urda asnaşykly hyzmatdaşlyk etmegi hemde bu pandemiýa garşy durmakda toplanyň tejribäni arşmagy gözüňde tutýanlyklaryny tasdikladylar. Umum pikire görä, diňe bilelikdäki tagallar hemde utgaşykly hereketler netijesinde bu ähli-umumy howpa garşy oňy netijeler gazanmak mümkindir. Şununla baglykda döwlet başlygynda Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna saglyk görüş ulamyny işeň hyzmatdaşlyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyrynda hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow hem Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping ýene bir gedek birek-birege hoşniýetli arzularyny beýan etdiler. İki ýurdun halkaryna parahatçylyk, durnukullyk hem döwlet ösüşiniň saýlap alan ýoluny üstünlikleri arzu etdiler.
Nevolta Turkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namarlan tanşediyaz. Turkmenistan'ın televizyonu, radio yapışıkları ve kinematografi vardaki dövlet komisyonlarının işini xasa kemilleştirmek maksadı bilen Turkmenistan'ın prezidenti kararı gol çekti. Resmi nama layıqta Turkmenistan'ın televizyonu, radio yapışıkları ve kinematografi vardaki dövlet komisyonlarının merkezi idarasının quruluşu tasdiqlanıldı. Berqarar döwletimizden bagtayarlyk döwründe ýurdumyzdan habar berişleri işleri ulamyny sanly ykdysady ösdürmek, şeýle hem Türkmenistanyň döwlet habarlary agentliginiň işini hasa kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bol çekdi. Resmi nama layıqta Türkmenistanyň döwlet habarlary agentliginiň guruluşy tasdiqlanyldy. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyny bilen hatlan tanşadýas. Onuň aly hadraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hadratyňyz, siziň hakyňyz Mälikuli Berdimuhammedowyň ardan çykany barada habary eşitip ören gynandym. Ol dürli ugurdy. Şol sany harby hemem bilim ulgamyny işläp, öz watanyna hyzmat eden Türkmenistanyň görnükli raýatydy. Hindistanyň hökümetiniň hemem halkynyň adyndan şu ýeňil bolmadyk pursatda şuňur gynanjym bildirýän. Beýik bir bardan siziň alyhlarynda hemem maşgalaňda şeýle Türkmenistanyň halkyny öwgeden dolup bolmajak beýgitginiň höttesinden gelmekde güýç kuwwat dileg edýän. Merhumyň jaý cennet bolsun. Beýik bir bar oňa iman baýragyny bersin. Tüý sürekden hormatlamak bilen Ramnath Kovind, Hindistan Respublikasynyň prezidenti. Watan habarlary ýaşamyzda dowam edýäs. Hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän owa durmary ýurdumyň daýhanlarynyň ene toprakdan önürýän hasylyny barha ýokurlanmaklygy giň şertleri hem mümkinçilikler diýär. Şol sany daşary ýurtlardan kemil hem kuwwatly tehnikalaryň, şeýle-de gerekli türkiw guralarynyň ýygydarly ýurdumda getirilip durulmagy, suw kun wagtda ähli golluglaryň berilmegi, edermen daýhanlamyny täze sepkitlere galkyndyryar. Ýurdumyň günnäwar sebäpiniň göwgörüş gazanylany gowaça meýdanlarynda gowaçalary ýygy etmek işleriniň guramaçylykly alınıp barylmagy, bu işde hormatly prezident bilen alyp beren sanly ulgam arkaly gödäwçilik edilýän ýokary önürjülükli tehnikalarynyň güýjünden ýerlikli peýdalanmagy, lewaply daýhanlaryň şany ýyly zähmet üstünliklerini besejekliklerine aýdyň şaýatlyk edýär. Berqarar döwletimizden bagtayarlyk döwrüne gahrmanlar hyzamydan durmuşa geçirýän düýpli owa özörtnleri hemem daýhanlara berýän ýygydarly kömekdir golawlary, lewaply bagy daýhanlaryň ene topraglaryň söýgüsini, ahlakyny hasam artyryp ýokary sepkitlerini gazanylmagyny üçin edýär. Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watany ýylynda welaýatda bolup hagty hasylyny alyp taryhy ýylmydy, hasam şöhratlandyrmak meýilleşdirilýär. Munuň üçin häzirki wagtda welaýatyň ähli etraplarynyň ekin meýdanlaryna tejribeli bagy daýhanlaryň ustat mehanizatorlaryň gatnaşmaklaryna, hormatly prezidentiň alyp beren ýokary önürjülükli, kuwwatly tehnikalarynyň, şol sanly ulgam arkaly gödäwçilik edilýän kemil ortman kysymly tehnikalarynyň güýjünden dolup peýdalanyp, göwgörüş gazanlanan ekin meýdanlaryna gowaçlary ilkinji ýygy işleri guramaçylykly, aretenikanyň kadrlaryna laýykda dowam etdirilýär. Bu möhüm hememe jogapkärlik şäheriniň ýokary hil derejesine geçirmek üçin mümkin bolan ähli tagallaraň edilýänini bellemek zerurdur. Milli ýerdimden tagallaty bilen alınıp berilen ýokary iş önürjülükli döwrewap telematiki sanly ulgamlara gary dolanylýan tehnikalaryň ekrançylyk meýdanlaryna talablaryk bolanmagy, agaltynyň bol hasylyny önürme urny tutan ýerli zähmet çekýän paýtaşy baby daýhanlaryň zähmet ihlatyny hasam goşulanýar. Öňden bar bolan tehnikalaryň üstüne ýetilen John Deere traktorlaryna türkelen ortman kysymly türkiw gurallary märim bolşaly, bejergi işlerini alyp barmakda, hemem gowaçlara dökün bermekde, ýagny köpürli ýygy işler üçin niýetlenenler. Bu türkiw möhüm iş gurallaryny toplamlaryny üçedilip, bir wagtyň ödünde gije günüň dowamyny fikir hatarda dürli tapgyrlarda bejergi hemem iýmitlendirmek ýaly ýygy işlerini alyp barmagy mümkinçilik berýär. Gowaça meýdanlaryna alınıp barýan ýygy işlerini welaýat merkezine hemem Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky uşagy gorumak ministrligine merkezleşdirilen usulla gödäwçilik edilmegi bu möhüm şäherni ýokary hil derejesine hemem önürjülükli alyp gitmekligi ýardym edýär. Umuman hut soňky ýylyň içinde ýurdumyň owa hojalyk ulgamyna giňden ornaşdyrylýan bu telematika sanly ulgamlar arkaly gödäwçilik edilýän gowaçlara ýygy tehnikalaryň ýurdumda amal aşyrylýan owa hojalyk özgörtmelerini hemem bu ulgamy döwrewaplaşdyrmakda alınıp barýan işleriň aýdyň mysallary. Welaýatyň gowaça meýdanlaryna üstünlikli iş alyp barýan bu tehnikalary owa hojalyk işgärlerine aýratyn bu teknoloji duýgulary döredýär.
Bu texnikalan ýardymynyň häzirki wagtda ekrançylyk meýdanlaryna birinji ide hemem iýmitlendirme işleri utgoşukly alınıp barylýar. Ide işleriniň şeýle sadyşly hemem mödür we texnikalarda ýol goýulma bilen welaýatyň aňyrtyna bärisine göz ýetmeýän ekin meýdanlaryna günni sanap boýalýan gowaçylar bereket işleýän pellen görküni hasam görk goşýar. Umuman welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna şeýle depkilni işleýän ýol goýulmagy Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyny watan ýylynda bolup paýta hasyl urna gaýratly dähmetiň gaýnap joşýanyny suwdy diýär. Gojaman jeyhunyň goşu kenarynda häkläp oturan Liwap welaýatynyň zähme söýür bagdaýhanlary dünýäniň ösen döwletleriniň ýyly döwlet satyn alyp berýän kuwatly hemem ýokary iş önürjülükli tehnikalary, şeýle ine ýerden bol hasy almakda döredip berýän şertleri hemem owa adamlaryna goýýan berin sarpart üçin gahrmanlar hyzamda alkyşlaryny hemem hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly prezident bilen milli ykdysadyň esasy puduklarynyň biri bolan owa hojalyk pudugyny amala aşyrýan Döwrewap özgörtmeleri burada kabul edýän kararlary güneşi diýärmeden gök ekrançylaryna bol hasyl ýetişdirme ugruna alyp barýan işlerini has oýlanşykly hemem jogapkärli çemeleşmäge borçly diýär. Baýdanlar bolsa şu günleri Ahar welaýatynyň Tejen etrawynyň Agalan daýhan birleşiginiň telekeçi kärinişleriniň hemem ekrançy daýhanlarynyň ekin meýdanlaryna ilatyny günlük ösebilýän ady bölümleriniň biri bolan yer almaň idegini öz wagtynda talaba laýyk geçirme ugruna alyp barýan netijeli işleriniň aýdyň görnýär. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýurdumynyň raýatlaryny günlük sarp edilýän adyk önümler bilen bol elin üpsün etmek ugruna köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň ýeri etraplarynyň biri bolan Tejen etrawynyň ekin meýdanlaryny şu günlerki ötüp kemale gelen gülläp hasyly duran yer almanyň ak bazarlarymyzy bedäp halkymyzyň adyk üpsünçiligine öňjeli goşant boljakdygynyň aýdyň subutnamasy bolýar. Tejen etrawynyň telekeçi kärendeşleri Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynda da esasy adyklyk ekinleriň biri bolan yer alma ýetirip, ondan bitkinlik hem bereketli hasyl almagy meýilleşdirdiler. Etrawyň ak alan daýhan birleşiginiň telekeçi kärendeş daýhanlarynyň rahmeti hem ihlasy bilen talaba laýyk iş geçirilen meýdanlarda bugünkü günde hatar tutup oturan gün saýyn boýalyp hasyly duran yer almanyň ýydyk işleriniň geçirilişi wajaýyp görünüşi tyýylan her bir adamyň kalbyna şu ýylda bu ekiniň bol hasylynyň alınjakdygyna bolan ynam berkidýär. Ekin meýdanlaryna ýetişdirilen bir önümiň bereketli hasyly ýylatymyzyň adyk önümlerine bolan islegini dolu kanagatlandyrmagy mümkinçilik berer. Häzirki wagtda möhümleýän işleriň biri bolan yer almanyň tehnikalaryň güýji bilen hatarara bejergi işleri geçirilýär. Hatarara bejergisi bilen bir hatarda yer almanyň mineral hemde yeril dökünleri bilen iýmitlendirmek işleri hem güýji depkinde alınıp barylýar. Yer almanyň hatarara bejergisinde Mehriman Alkadamynyň alyp beren has kämil hem kuwatly bejergi traktorlarynyň her biriniň güýjünden doly peýdalanylýar. Ma'lum bolşaly hatarara bejergisiniň agyr tehnikanyň talaplaryna laýyk gurulmagynyň maksady bolsa ekin meýdanlaryny haşalotlardan arasalamakdan, hasylyň ýetgisiniň öňüne almakdan, yer asty duwlary ýüze çykarmazlykdan, topragyň üstki gatlagyny ýydygyderli ýumşatyp durmakdan, yer almanyň ýeterlikli iýmitlenip, oňat ötüp boýalmak üçin suw hemde howa çalşygyny gowlandyrmakdan ibaratdyr. Şonuň üçin hem uly jogapkärçiligi hem terasaplygy talap edýän bu işi talaba laýyk geçirmek etrawyň tejribeli mehenzatyrlaryna ynanylýar. Türkmenistanyň Agrar we Telekeçler partiýasynyň Ahal welaýat komitetleriniň işgärleri hem kärendeşi daýhanlaryň arasynda ýygy-ýygydan bolup, özleriniň ýakyn gollawlaryny maslahatlaryny berýärler. Tejen etrawynyň ekin meýdanlaryna telekeçi kärendeşler we ekrançy daýhanlar tarapyndan yer alma ýygyk işleriniň häzirki günlerde talaba laýyk hem ýokary hil derejesinde depkilini alınıp barylmagy bir jogapkärlik möhümüň belinen möhletde üstünlükli tamamlanjakdygyna, şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň ýokary derejede beleniljek şu ýylynda bekiniň bol hasylynyň ýygnalyp halkymyzyň toý destarhanlaryny bedejekdigine bolan ynam puwtalandyrýar. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmek baradaky maksatnamanyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýurdumyzyň Balkan welaýatynyň önümçilik puduklary edara kärhanlary özleriniň munasyp goşantlaryny goşýarlar. Şeýle kärhanlaryň hatarynda Türkmenistanyň Senat we Guruluşyk önümçiligi ministrliginiň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy tarapyndaky Balkan kän müdirligini görkezmek bolar. Arkadaky prezidentimizin öňe sürýän we üstünlikli amala aşyrýan taryhy çözgütlerini Balkan welaýatyny ösdürmekligi aýratyn üns berilýär. Ýurdumyzda alınıp barylýan durly maksatly binalary guruluşyk terişdeler bilen üpsün etmekde. Türkmenistanyň Senat we Guruluşyk önümçiligi ministrliginiň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrafyndaky Balkan kän müdirliginiň hünärmenleri has sallamly işleri bitirýärler. Büyük Erkananyň garamagynda ýerleşýän guruluşyk käniniň magdandan guruluşyk we divar materiallarynyň bir näçe görnüşleri gazylyp alınýar.
Gurulşyk buğdağında bir wajyp işler durmuşa geçirmekde bolsa, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň howandarlygynda satnalan dünýä ünlülerine laýyk gelýän kuwwatly tehnikalaryň ençemeti işledilýär. Türkmenbaşy etrafyndaky Balkan kän müdürlüğiniň hünärmenleridir işler bolsa, bu ýataklarda gurulşyk terişdelerini gadyp almak üçin netijeli işler ýerine ýetirýärler. Olar gadyp alynan beý gurulşyk terişdelerini tehnikalaryň kömegi tatyna ýörüýte owradyjy bölümlere getirmek bilen olar haritlik görünüşine urýarlar. Bu ýerde şu ýylyň başyndan bäri 686.199 kub metr magdandaýal gurulşyk terişleri öndürilip, belinen meýilnama 102 göterimden gowrak ýerine ýetirildi. Balkan kän müdürlüğiniň daşarbat önümçülük meýdançaty bolup, onda hünärmenleriň ençemeti tähme çekýärler. Ýokary ykdysady görkezligi eýe bolýan bir kärhanada etatanam döwrap tehnikalaryň we ýük göteriji ulaglaryň kömegi bilen çäge çagyl garyndyrar gadylyp alınýar we welaýatyň çäginde gurulýan gurulşyk binalaryna bökdünçide uğradylýar. Şeýleken bu ýerde çagyl garyndylaryny gaýtadan işleýän sağlaýjy we torklaýjy bölümem gerek edýär. Bir bölümde gurulşyk terişdelerinden ýugulan çäge, daş oňtugy we çäge çagyl garyndy öndürilýär. Şu günler bir gurulşyk kärhanasynyň hünärmenleridir işçileri özleriniň iş tepkilerini barka güýçlendirip, ýurdumyzda alınıp barýan gurulşyk binalaryny magdandaýal we gurulşyk terişdeleri bilen bökdünçi üpsün etmekde netijelik görkezýärler. Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynda belent sepkitlere tarap önamli barýan kärhanlar hormatly prezidentiň ýurdunda durmuş ykdysaty dönüşdirmekde. Öňde goýan aýdyň wezipalaryny uralyp, durly görnüşli ýokary hili önüme önermekligiň höttetinden gelýär. Şeýle kärhanalaryň arasynda Türkmenistanyň Dokmy Senaty ministriniň Daşow şäherindäki Çeper tikin kärhanasy bar. Türkmenistanyň Dokmy Senaty ministriniň Daşow şäherindäki Çeper tikin kärhanasyna işlen jay şunyň talabyna laýyk alınıp barylmak üçin ähli mümkinçilikler döredilendir. Bu ýerde tikin önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklygy niýetlenen kemil enjamlar ornaşdyrylyp, olary hünärmenler tarapyndan dowly güýjünde işledilýär. Türkmenistan parahaçylyk we ynanşmagyň watany ýylynda täze görnüşli önümleriň öndürilip başlanmagy bellenmäge münasipdir. Kärhanada önümçiligiň ösüşi depgine barhaýy her bir ay üçin belenilýän meýilnamanyň has artygy bilen berjä edilmegim onu tutuş aýdyňlygy bilen görkezýär. Bu ýerde ýylyň başyndan bäri 5.355.000 manatlygy goly iş edilip, meýilnama 100.1 göterim berjä edildi. Kärhanada häzirki wagtda öndürilýän önümlüň köpüsiniň buýurmalary esasynda taýýarlanýanlygy bellenmäge degişlidir. Oňa ýurdumyzyň senagat gurulşyk owy hojulugy, bilim, medeniýet, sport, saglyk goruş puduklaryny niýetlenen ýokary hilli önümlüň öndürilmegi dowly şaýatlyk edýär. Kärhananyň önümleri Türkmenistanyň Dokmy Senaty ministrligine degişli bolan welaýatdaky dükanlarda ilata ýetirilýär. Adamlar bu ýerden öndürilýän durly görnüşli hemem ýokary hilli harytlary satyn almagy mümkinçilik alýarlar. Kärhanada öndürilýän önümleriň arasynda uly ýaşlary we çaglary üçin durly görnüşdäki geyimler, maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan ýorgun döşekler, ýazsyklaň we beýleki durly görnüşli harytlaň, hasahana geyimler, aşpedler üçin penjekler, kärhanalaryň işçileri üçin ýürütülüşdirilen geyimler, sport eşikleriniň hemem ýaz pasyna geýilýän birnäçe ölçegli we durly görnüşli geyimler bolmagy onurjy ýagdaýdyr. Şunuň ýalym kärhanada uly ýaşlary we çaglary niýetlenen bölek satuw üçin täze biçükdäki bäsleşi ukyply durly görnüşdäki eşiklerim öndürilýär. Ýurdumyzyň dokmy pudugyna berýän ýadawsyz ünsügi gollaw üçin mehriban arkadagymyza kärhananyň işgärleri özleriniň alkyşlaryna diýerler. Hemem hemişelik garaşsızlygymyzyň 30 ýyllyk şanly toýuny münasip zähme sowgatlaryny taýýarlaýarlar. Hormatly prezidentiň taýýarlaty bilen batly gadamlar bilen ösýän hususy ulgamy ýokary tehnologiýaly enjamlaryň ornaşdyrylmagy netijesinde täze görnüşli önümçilikler ýol goýulýar. Marş şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň agzasy bolan Täjir ýoly hususy kärhanasynyň awtologlaryň ýağ süzgüçlerini öňürýän önümçilik kärhanasyna da ýeňil hemem ýük awtologlaryny, owy hojalyk hemem gurulşyk tehnikalaryny zerur bolan durly görnüşli ýağ ýanygyç, howa hemem sowadyjy süzgüçlerini öňürmek işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Marş şäheriniň Günorta aýlaw ýolunyň ugruna ýerleşen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň agzasy bolan Täjir ýoly hususy kärhanasynyň durly görnüşli awtologlaryň ýağ ýanygyç, howa hemde sowadyjy süzgüçlerini öňürýän önümçilik kärhanasyna da ýurdumyzyň uly we owy hojalyk puduklary üçin gerekli bolan ýağ süzgüçlerini öňürmek işleri gurumçylykly anyp berilýär. Hususy kärhananyň önümçilik pudugy kämil daşary ýurt tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilip, bu ýerde ýokary hili harytlary
önürmek işleri ýoly goýulyp. Kompýuter ulgamy arkaly dolanyrlan ençemlerde yerli hünärmenniň tagallasy bilen durly görnüşli sözgüşlerini ýasamakda zerur bolan demir bölekleriniň bir neçe görnüşi taýýarlanylyp. Bu karhanada sözgüşleri ýasamakda gerek bolan demir, metal lentalar we beýleki çyýgmal serişdeleri ýeterlik öpüşür edilipdir. Demir metal böleklerini dürli ölçegde kesmek, olardan şekiller ýasamak, kevşirlemek ýaly çylşyrmly işler tejribeli hünärmenler tarapyndan ustatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçülüň ençemleri toplum arkaly ýygnanylyp, taýýar görünüşe getirilen dürli ölçegli ýağ we howa süzgüşlerine renkler berilip, Türkmenistan önürlü diýen belgiler goýulyp, olar ýöri takaplara gaplanylýar. Dünýä ünlülerine laýyk gelýän bu ýağ, ýangıç, howa hemem sowajy süzgüşleri ýurdumyň uly owguçylyk we gurulşyk podoklar üçin iň zerur we amatly harit hasaplanylýar. Ýokary hili ýağ we howa süzgüşleri ýeňil ýük awtologlaryň owguçylyk we gurulşyk tehnikalarynyň ýağlaryny çalyşmakda giňden ulanlyp, olaň sady we bökdünşit işlenilmegi gazanylýar. Bu önümler bolsa owguçylyk podogyna değişli edara kärhanalaryň, şeýle-de hususy kärhanalaryň sargytlary esasyny taýýarlanylýar. Häzirki wagtda bu önümçilik ulgamyny şular ýaly ýokary hili süzgüşleriň her aýda 90 000 goloy önürilýär. Işe telekeçiler öz önürýän önümlerini hil gözegçiliginden geçirmek bilen olary ýurdumyň içerki bazarlaryna, hususy kärhananyň ýürüte dükanlaryna hemem ýağ çalşýan nokutlary uğradýarlar. Hormatly prezidentiniň telekeçilere berýän kömekdir golawlarynyň ruhlanyp işleýän işewurlar öz önürýän ýokary hili haritlarynyň görnüşlerini geljekde de artdyrmagy maksat edinýärler. Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýylynyň her bir gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýän işewur telekeçiler hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalary üçin hormatly prezidentde alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyň baş şäherine arka dagly Ak şäherimi Aşgabat ady bilen paýtagtymyň gözel ýerlerine awtobusly syýahatçylyk hemem dürüjülük gedelenji guruldy. Oň dowamyna paýtagtymyň ýaşlary, ýaşaýjylary Aşgabatyň öz boşly binalardyr deshalaryna baryp gördüler. Awtobusly gedelenç Aşgabatyň 140 ýyllygyna basanan şäherleriň şäherlerine gurulup, öz boşly mazmuny özüne jelmedi. Gedelençiň magtymly şahy ýolunyň ornaky hod Aşgabat binasynyň ýanyndan başlanmagy da şol mazmuny dol açyk görkezýär. Aşgabat binasyndan döwrewap awtobuslara menen dörüjilik işgärleri belenen tertibe laýyklykda paýtatymyň beýleki dürli seýliýäklerinidir binalaryna, sewda merkezleridir, medeniýet merkezlerine gedelençe edip başladylar. Olar hormatly prezidentimiň başlangyçlary we dörüjilik zekini arkaly amala aşyrylan işler netijesinde paýtatymyzda dürli ýyllarda peýda bolan bir-birinden owadan binalary bu ýysanç bilen synadylar. Şol binalaryň käbirleriniň ýanyna wasa teli ýazgylar geçirildi. Olarda Aşgabat hakda oň gözelligi, şeýle gözellikleri döretmekde milli liderimiň binagalyk zekiniň eýilýän orny we ähmeti dogrusyna giň işleýän sehwat edildi. Şeýle-de ýaş şahyerler Aşgabat barada öz goşky feterlerini aýdyp berdiler. Şeýle-de şygyrlar lawazly golly. Feterlerde Aşgabat şäherini barha kämilleşdirip, döwrewap derejede hasa ösürmek uğrunaky ýygy aradalar üçin hormatly prezidentimde alkyş we hoşalyk sözleri beýan edildi. Aşgabatyň täze binagalyk toplumlary, tutuş etraplar uğruna amatly ýaşaý jaýlary emele gelen giň köçeler bilen üstü ýetirilýän Aşgabatyň şäher gurulşyk maksatnamasy paýtatymyň sağlaşyk ösüş ýoluny düşünýän äşkär edýär. Şäherimiz öz şäherlerini ýygy giňeldip, gözellik derejesi hemde awadaňlaşdyryş işleri bilen haýran galýar. Gedelençe atlaşanlar garaşsyzlyk ýyllary içinde bütünlüğü täze keşife giren berkarar watanymyň dünýä beleleşigine münasip orny eýilýän hemde parahatçylyk dönüji, beren insanperwerlik ýolgularyna erýän we bu uğurda görelli bolýan şu ýyl garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygyny bellemege taýýarlyk görýän beýtarap Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň şäksiz buýsanjymyz. Hormatly prezidentimiň Pekin paýhasyndan dören ajaýyp şeper binagalyk eser hökmünde halkymyň oň dörli zamanlarda berkarar eden kuwwatly döwletleriniň häzirki zaman beýany bolup durýanyny guwanç bilen aýtdylar. Gözel Aşgabatymyz özüniň belent ýaşaýyş, medeni, sport, lukmançylyk maksatly desgalary, köpe uşgundy çemendarlyklary hemde gulzarlyklary, seýilgäkleri, suw çuwdurmlary, giň şaýollary, heýkeltaraşlyk we ýadygarlyk ýaşaýjy toplumlary, beýleki täsin binalary bilen görünür haýran galýar. Olaň bir näçedi Guinness'in rekordlar kitabyna münasip orna ýelýär. Arka dagly Ak şäherim Aşgabat ady bilen paýtatymyň gözel ýerlerine gurulan awtobusly syýahatçylyk we dörüjilik gedelenji
Aşgabat kine teatrına jemlenni. Bugünkü siýasat atnaşan dörejilik işgärleri bir ýerde ajaýyp kinofilme tomaş etdiler. Halkara insanperwer alamlary we ösüş üniversitetiniň guramagyna daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleri bilen sanly ulgam boýunça geçirilen maslahatlarda Aşgabatyň 140 ýyllygy, garaşdyrlygymyň 30 ýyllygy barada pikir alşmalar boldy. Türkmen döwlet binagerlik gurulşyk hem Türkmen Owakyjylyk institutlarynyň arasynda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli teleköprü arkaly ak şäherimiz Aşgabaty ösürmek täze tapgyrlaryna alınıp berilýän gurulşyk işlerini hem Aşgabat siti taslamasyna ýerine işleri barada pikir alşmak maksadylan okuw maslahaty geçirildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda hemme taraplary ösürmekle gönükdirilen aýdyň maksatlary bilen ötüşüň täze belentliklerine tarap aýgytly gadam urýan garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň raýatlary gahrman arkadagymyzyň parasatly baş tutanlygyna ak bagtymyzyň usaly bolan Aziýanyň merjen şäheri diýip atlanyrylýan mermer paýtatymyzyň Aşgabat şäheriniň nurany keşfiniň gün saýyn gözelleşýändiginiň güni birin şaýady bolýarlar. Binagerlik gurulşyk institutynyň mugallimleriniň Aşgabat şäheriniň keşfi, geçmişiň taryhy binalarynyň häzirki döwür binagerlik sunugatyna täsiri, Aşgabat şäherimiziň binagerlik gurulşyk işlerine ölen bilim ulgamynyň goşandy diýen temalary boýunça çykyşlary, taleplerde uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň Türkmen Owakyjylyk Üniversiteti bilen sanly ulgam arkaly geçiren çäreti Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagyşlandy. Murat Garyf adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli Ilmlar Akademiýasy bilen bilelikde saglyk goruş ulgamyna ilmi işleri alyp barmagyň häzirki zaman usullary adly mugallimliň we aspirantlaryň ilmi amal maslahaty geçirildi. Garaşsylygyň beren mewlerini bilim, ilim we saglyk ulgamlaryny ýetilen sepgetlen ilmi amaly barlygynyň wajyp urlaryna innovasiýalaryň aýratyn ähmiýeti çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Owuzhan adyna Injinier Tehnologiýalary Üniversitetinde Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagyşlanan maslahat işçi häsiýeti betlendi. Injinier Tehnika we Ulu Kommunikasiýalar Institutyny gurulan sergi Aşgabatyň 140 ýyllygy bilen bagly boldy. Azada adyna türkmen milli dünýä dilleri, halkara gatnaşyklary, ykdysadyýat we dolandyryş, medeniýet, energetika, telekommunikatsiýalar we informatika, maliýa, beden terbiýe we sport institutlaryny magtymly adyna Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen çärelerde Aşgabatyň 140 ýyllygynyň dawaralary wasp edildi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hem Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli Ýagşygel Qaqaýew adyna Halkara Neft we Gaz Üniversitetinde ýaş alimlaryň ilmi gadamlary atly ilmi taslama işleriniň sergisi guruldy. Bu ýokary okuw mekdebiniň sanly bilim portalyna birikdirilen elektron maglumat taxtasy uly gyzyklanma döredýär. Bu ýerde işleň sanly ulgam boýunça amala aşyrylmagy häzirki zamanyň talaplaryna dowly laýyk gelýär. Onkologiýa ilmi klinika merkeziniň guramagyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşinde geçirilen maslahat bayramçylyk çäreleriniň üstüne ýetirdi. Ýaşlar guramasynyň bagtyarlyk etrap geňeşiniň Demokratik Partiýanyň etrap geňeşi bilen bilelikde guramaklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli çäre geçirildi. Ýaşlar guramasynyň berkararlyk etrap geňeşiniň guramagyna geçirilen çäre paýtatymyzyň 140 ýyllygyna bagyşlanyp, şeýle çäre Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan geçirildi. Beýik ýeňşiň 76 ýylynyň şanyny asarly däwe görä ýurdumyzda dürli şäherler geçirilýär. Bu şanly sene türkmen halkynyň berent watançylygynyň hemem edermenliginiň, ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerine ıgrarlygyň nişan hükmünde milli senamamyzda möhüm orna ýerýär. Beýik ýeňşiň bayramyna bagyşlanyp ýurdumynyň ähli günjeginde geçirilýän dawaralar uly ruhwalatlyga betlenýär. Milli liderimiziň ýollaşylygyna garaşsyzlyk hem bitarap Türkmenistanyň alyp barýan, şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer we dörjilik diýiplerine esaslanýan ähli umumy parahatçylygyň we howpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly ötüşiň üpçün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönükdirilen döwlet siýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyna eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz sebitde parahatçylygy döredüji merkez hökmüne ikrar edilýär. Muň özi halkyň iň oňat diýipleriniň dowamatlygynyň hem atalarymyzyň edermenliklerine münasip hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik bitaraplyk hukuk derejesiniň ýörelgelerini ütküsiz ıgrarly Türkmen döwleti, bitaraplyk we parahatçylyk söýjüliň daşar siýasatymyzyň esasy büniýady bolup galýanlygyny iş ýönüne görkezýär.
Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne 40-njy ýyldan agyr tynaglaryny başdan geçiren uly netliň wekilleriniň münasip durmuşyny üpsün etmek, ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň kataryna goýulýar. Hormatly prezidentimiň ähli taraplaryň aladalaryň netijede fronta gatnaşçylara, tilla zähmet çekenlere we esker ojagyny saklap oturan inelere köp sanly ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jümmüşine kökürüp gitýän türkmen halky çağalary terbiýelemekde esasy ýörelgeleň biri hökmünde ata-babalaryň köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaň dowamly bolmagyna gol berýär. Häzirki wagtda ýaş nesille ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi jemgyýetde bütewlüň we jewitliň berkemegi üçin asylly işler alınıp barlýar. Bular barada bayramçylyk çärelerine aýratyn bellenýär. Biz milli gahrmanlaryň öňüne taqdim etýär. Olaň deňti taýtady ýeňişlerini mukaddes sarpa goýýar. Paýtagtymyzdaky Mälik Berdi Muhammedow adyndaky 10 nowalbaryňjy harby bölümine geçirilen çäre ýokary ruh welentlige betlendi. Biziň ata-babalarymyzyň gahrmançylykly durmuşlary we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topraga çäksiz wepalyň we mukaddes watanymyza gulluk etmegiň mektebidir. Dawralarda edilen çykyşlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne esretli ýaşaýyşyň hüzürini görýän bagtyar il günümiziň watanyň azatlygy uğruna başlaryny goýan, uruşdan amansa gelip şu güne şenle aramyzda ýaşap ýören merdany gerçeklere, hemem uruşyň ýygyna galan, ýar ojagyny wepaly enelere, halkymyzyň süýgülerini, hormat sarpalarynyň hemişe egzilmezligi gonç bilen mellenni. Hormatly adamlar, üniversite ýurdumyň günaýtaryna we paýtagtyna şabatda 6-njy maýda saat 20-den 7-nji maýda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna ýetgäp mutgawar biýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgal kumatadan 9 sekundda 9-4 metre ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 10-15 gradus günüdüne 22-27 gradus. Kenaryaky traparyna 16-21 gradus maýl bolor. Ahir vilayatyna ýetgäp mutgawar biýaşar ýylarym şakma mümkin. Günorta kumatadan 9 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 13-18 gradus günüdüne 24-29 gradus. Günorta günori traparyna 32 gradus şeň maýl bolor. Mary vilayatyna ýetgäp mutgawar günorta günordan 9 sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 12-17 gradus günüdüne 28-33 gradus maýl bolor. Lewap vilayatyna ýetgäp mutgawar günorta günordan 9 sekundda 94 metre ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 13-18 gradus günüdüne 28-33 gradus maýl bolor. Daşa vilayatyna ýetgäp mutgawar biýaşar ýylarym şakma mümkin. Günorta günmatadan 9 sekundda 94 metre ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 13-18 gradus günüdüne 24-29 gradus maýl bolor. Paýtagtda şabatda ýetgäp mutgawar adkam ýaşar ýylarym şakma mümkin. Günorta günmatadan 9 sekundda 8-11 metre ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 15-17 gradus günüdüne 25-27 gradus maýl bolor. Ýurdum boýunça maý aýynyň 7-sine magnit hadisatynyň gowşup täsirli bolmany aşylýar. Ýa-da watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölüşikleriniň meçhurnyň kadadan 10 ötürüm artmagyna baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän umumysyl täsirleriniň öňüne üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazara alyp, pasyly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzümleri berip berjäy etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şununla watan habar repeşimiz jemnäs. Bir karar döwletimizden bagtýarlyk dogruny aty watanmy türkmensan, ähli wafatlarda ötüşýär. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, ezerleşer.